Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow Özbekistanyň Zor TV hususy telekanalynyň Real Hit adly teleproyektiniň 9-njy awgustda çap eden Hit paradyna girdi. Daşkendiň Aşgabat şäherinde geçirilen pikir sorulşygynda gatnaşyjylar iň gowy görýän aýdymçylarynyň adyny aýdyp, olaryň repertuaryndan iň halaýan aýdymlaryny ýerine ýetirip berdiler. Sesberjileriň biri Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýerine ýetirmegindäki garawum aýdymyna özüniň ses berýändigini aýtdy. Siz eslanesiz. Kimge? Gurbanguly Berdimuhamedowga. Qara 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 qum. Qara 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 qum. Real Hit teleproyektiniň Daşkendiň merkezinde ýerleşen Aşgabat adly sergähinde geçiren sesberişliginiň yglan eden netijelerine görä, sesberişlikde bir sesten alan 13 aýdymçynyň arasynda Türkmenistanyň prezidentinden başga Sowet döwründe meşhur bolan Yalla Saz topary, özbek aýdymçylary Artyk Atajanow we Balalar toparynyň aýdymçysy Tahir Saddykow bar. Gurbanguly Berdimuhamedowyň rus tilinde ýerine ýetiren garawum aýdymy Türkmenistanyň döwlet telewizionysynda mart aýynda görkezilipdi. Döwlet baştutanyň türkmen zenandary üçin 8-nji mart bayramçylygyna sagly Sowet höküminde 17-nji martda görkezilen bu çykyşy halkara habar beriş serişdeleriniň ünsüni çekipdi we meşhur sosial ulgamlarynda uly gyzyklanma eý bolupdy. Şonda bir neserler Türkmenistanyň prezidenti garawum aýdymy bilen YouTube agdyrdy diýip ýazypdy. Şol video ýazgynyň dolu görnüşinde Berdimuhamedow türkmen, ingliz we rus dillerinde bir näçe aýdym bilen çykyş edipdi. Şol sanda Kruk adly Sowet saz toparynyň 1980-nji ýyllarda meşhur bolan garawum adly aýdymyny ýerine ýetiripdi. Türkmenistanyň prezidenti aýdymsaz döretmek we soň olary ýerine ýetirmek, DJ-lik etmek we dürli saz gurallarynda saz çalmak bilen giňden meşgullanýar. Onuň çykyşlary Türkmenistanyň milli telewizionsynda ýygy-ýygydan görkezilýär. Ýa-ni ýakynda türkmen telewizionsy Gurbanguly Berdimuhamedowyň awazada din jalyan wagtynda öz aktygy Kerimguly bilen täze aýdym döredip, ony türkmen we ingliz dillerinde ýerine ýetirişini görkezdi. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti 40-dan gowrak kitabyň awtory we sportyň dürli görnüşleri ussatlyk görkezýär. Bu zatlaryň ählisi döwlet telewizionsynda görkezilýär. Özbekistanyň hususy telekanalynyň Real Hit proyektiniň 9-njy awgustda çap eden Hit parady üçin sesberişlik Daşkendiň merkezinde ýerleşen Aşgabat sergähinde geçirildi. Bu sergäh şu ýylyň aprel aýynda Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedowyň Özbekistana eden saparynyň dowamında özbek we türkmen prezidentleriniň gatnaşmagynda dabaraly ýagdaýda açylypdy. Sergäh türkmen paýtagtynyň keşfiniň esasynda gurulyp duran Daşkendiň Aşgabat sergähi türkmen paýtagtynyň binalaryny, fontanlaryny we ýadygarlyklerini ýada salýan obyektleriň en çemesiniň ýerleşýän ýeridir.